Aziya Kubogy 2027 atly halkara futbol ýaraşynyň nowatdaky oýnyna Türkmenistanyň ýygnysy Hytaý Taipei'niň toparlyny duşdy. Oýun toparlar üçin ören serasapalygy talap etdi. Şoýunluk doýnalardan ilkinji minutlarda duşyň hereket babatdaky depkini ýokary bolmady. Ýöne ýeňşe bolan anam futbolçylaryň her pursatda tijenmegine mümkinçilik berdi. Bir oýun hünärmenleriň uly gyzyklanmasyna eýe boldy. Garşylyklaryň hüjümler ýeňişiň ýeňil bolmajakdygyny äşkar etdi. Üstünlige bolan ihlas maksady okunlyk duşyň öz boşly bedegine urdy. Taraplaryň ikisi üçin hem amaty pursatlar ýeterlik boldy. Ýöne olaryň hemmesini peýdalanmak futbolçylara başartmady. Oýun mawataky mümkinçilik bizim futbolçylarymyza üstünlige bolan öz boşly anamy daratdy. Çekilişlik hiýaset mahsus bolan duşlukda ýurdumyzyň milli ýygnysy Hytaý Taipei'niň toparyny 2-1 hasabyna utdy. Aziya Kubogy 2027 atly halkara futbol ýaraşynyň D toparçatynda milli ýygnymyz we Hytaý Taipei bilen Taýland padşahlygynyň Sri Lankanyň futbolçylaryny çykyş edýär. Öňde boljak duşluklaryň gyzykly hiýaseti bilen tapatlanjakdygyny anamly aýdyp bolar.